Men şu taýda Halmyrat barada aýtjak. Ine Halmyrat distivitelno o eşek. Yklymow bilen şu ýanyndaky güjükçe eşek edip münüp ýörler buna. Bu nädip adam özüni oýnatýar. Men şo zada düşünemok. Halmyrat. Indi sen gel-de aýt, saňa nädip biz ýurt ynanaly? Sen näme diýýäň, men wagtlaýynça men özüm baştutan boljak, näme boljak? Indi sen aýt, saňa nädip ynanmaly? Men şo günler, şo gürrüňlerden soň, şo Bakynyň gürrüňinden soň saňa bilýäňmi, o pişigime-däm ynanamok, pişigime ynanamok. Ne to što ki ýurt. Düşünýäňmi? Her zat edip gördüňiz. Impiçment diýdiňiz, gyzyl alma diýdiňiz, elektron döwlet, ýene kim nämeler. Indi gelip gelip ahyrky toçkaňyz nire direldi? Ýurdy bölüp başladyňyz on dördemi, on ikkämi, men siziň umuman çykyşyňyzy diňlämok. Bir ýerlerde gulama diýip galdy, şondan aýdýan. Ow, näme eýesiz ýurt barmy, ow, ýurdy bölüp ýörsüňiz? Ýa ataňyzdan galdymy o ýurt? Bize oň ýaly adam gerek däl, ow, Halmyrat. Özüňi oýnadýaňmy, dalşy oýnadyp ýör et. Tamam.